Assalamu alaikum ilaçlar. İlaçlar ne şuun bana TikTok'tan hat geldi. Ondan sonra olar aytja, men arada şu İran, Türkmenistan'a hayvat atja ve yakın vaqtda şu İran'ın şu hayvatın neticesinde Türkmenistan'a hücum edayma gata ahmalip çıkaran videom. Ana şol videoma bir giden adam report edipdir TikTok'a aytmağına ora. Ve şol reportlan neticesinde TikTok inne şu videoma ayırmakçı. Elbette ilaçlar men ol havar görümden soň 5 gündň içinde şu TikTok'a garşy apellyasiýa ýazdım. Ondan şol apellyasiýanyň netijesinde indi TikTok täzeden ýene-de men videomu dikeltdiler. Sebäbi haçany havar alamdy da ilaçlar eýýam olar şu men videomu ýapypdyrlar. Ondan soň indi maňa garşy TikTok'un goýan esasy näme, zady näme? Ana şu havar ýalanmaşyny ilaçlar. Bolýa. İlk bilen başlasak, ine ekranıňyza görýän suratyňyz İranyň içindäki işleýän tasmin habar serişdelerini, şo çıkarılan bir habar. Ondan ilaçlar iň aşaky abzasyna seretýär. Şo men İrandan ingilisçe terjime etdim. Ondan şo iň aşaky abzasyna gönümel göni ýazylan. Ine duýdurýar. Goňşy ýurtlarymyz. Eger siz İranyň talabyny kanagatlandyrmasaňyz, onu gelecekde olar näme resmi dille odanla aýtýarlar, ne gelecekde biz İran hökümetiniň maksatlaryna göre hereket eder satdy. Ýöne ilaçlar türkmençe aýdamdy-da. Şo eger siz biziň talabymyzy kanagatlandyrmasaň, onu biz şo öz talabymyzy güýç bilen alarys. Şunem şo hüjüm bilen, güýç bilen raket atyp alarys diýär. Ondan ilaçlar näme bolýa arkaýyn eger report etýän bolsalar edibersen bizem taýýar hiçlik mesele ýok. Näçe bolsa gelecekde şuny habar çıkaramda. Şo hawary nirden alýanmam hakyna surat goýaryn. Şolara report etmek kyn bolar ýaly. Ondan iň soňy ilaçlar eger şo hawar hakyna ýene okumak isleseňiz, internetde girýäňiz, Türkmen News diýip ýazýaňyz, şo ýerde de bar. Ya bolmasa internetde girýäňiz, Tengri News, Kazakstandaky Tengri News diýip ýazýaňyz, şo ýerde de şo İranyň Türkmenistana haýwat atýanlygy hakyna hawar bar.